Egerde seni yollaşın gowursa, durmuşum ähli kynçylyklar geçýän eken sabrly bolsaň. Durmuşumdan bir sahypa. Salam. Ene durmuş guranma 11 ýyl boldy. Yollaşym men çyn ýürekden gowuryp aldy. Ýogsa meni ol öýden hem düşünür hiç kim halanokdy. Bağladım, gaýnanem, gaýnatam türmedäki hiçdi. Emma yollaşym hemişe men bilen biledi. Eýlerini gaýdym boldy. Bu ogul dogurjoga menden ok diýdiler maňa. Şey diýip yollaşyma gep berýärdiler. Men barmankam gaýnym ýarawsyzdy. Eýrana gitmeli. Gitmän biziň toýumyzy etdiler. Soň toýdan soň maňa gün bermedi. Seni aljak bolup saglygym gitdi diýip. Aslynda toýuň hemme çykdyjysyny 8 ýyllap Russiýada işlän yollaşym gazanypdy. Hem bağlarymyň, hem gaýnatamyň, gaýnanymyň harajatlary şoň boýnundady. Toýuň soňunda elimizde Irana gider ýaly hiç hili pul galmady. Soň yollaşym bağlaryma jaň etdi. Hani ejemi Irana uruda ýaly, kömek et. Elindäki men alyp beren gyzyllymy berä diýdi. Bağlarym erkek sen özüň tap diýdi. Şonda yollaşym gaterbet boldy. Maňa bildirmejek bolup gillenip ağlaganlaryny gördüm. Şonda men maňa geçirilen ähli gyzyllary özüm bilen ekelendim goşdumda yollaşymy berdim. Şeýtikde biz gaýnymy Eýrana uratdyk. 15 günden soň gaýnym geldi. Hemmelere sowut salamly geldi. Bir maňa ýekejede hiç zat getirmändir. İçimden Allah'a tapşırdım. Şu an birinci gyýdym dünýäge getiripdim. Birazdan gaýnym aýrly. Soň ikinji gyýdym dünýäge geldi. Allah'a jana şükür. Üçüncüýüm ogul boldy. Yollaşym bilen bagtly. Şu wagt gaýnym aradan çykanna içimden senden razy däldirneydim. Näde razy bolaýyn? Bir gedek şeýle waka boldy. Öýde şeýle bir aramyzda gowukturdy. Gaýnym yollaşyma gep berip meni urdurup datlarymy toplap öýme gaýtmaklygy talap etdiler. Yaraman ýatan ýerinden teýiniň aşagyna täridenem allyryp gaýtdyrdy maňa. Meni kowdurandan soňam ýanky yaraman ýatan aýal ýerinden turup tant edipdir. Turup bilýän eken. Buny on aýallygynyň gyýdy kamera alýa, soň maňa görkezdi. Ýöne şu wagta çenli görenmi hiç kime aýdyp bilemok. Hatta yollaşyma da. Ejez hakda beýle zatlar bilmesen diýdim. Garaz bu durmuşda her kim öz edenini görýän eken. Hudaýa şükür. Şu wagt men bagtly. Yollaşym men gowurýar. Sabrly bolup şoňunyň baryny geçirdim. Janyňyz sag bolsun. Siziň balar sahypaňyzdaky gatlary okaňyzda diňleýän. Bir wagt gelinleri gynanýan. Hallajan şu durmuşda gelinlerden söýülip ýaşasyn. Bar arzugym şol. Olar söýülse görgülen çydamajak zat ýok. Başla. Sağ olun.